Bu dünyanın lezzetem, ayşe esretem vaqtlayın da ağdı bir adamlardan halkam Hudaya müngde razı. Halifam münmanıtı nämek ha? Ulak sal salih ilki bilen gülerildi bolmaly. Peygamberimiz ören ad güler eken emma yılgırmak bolsa on hemişe yarany bolupdyr. Halifam her maşgalada bolşýaly äreýal uzak wagtlap bir ýerde ýaşamaly bolýar. Birek-birege bolan feýgüni ýygyderlik orak taklamak kyn bolsa gerek. Şeytanın iň halyan işlerinin biri maşgala ojagyny dargatmak. Her bilen ayal feýgülerini bir-birini görkezmeli, äşkär etmeli. Haýsam bolsa goýberlerin gitçik ýalňyş üçin birek-biren göwüne degmekden ýa-da ynjytmakdan gaça durmaly. Eger oňuşmaýan bolsalar onu näetmeli? Onu olar ilki bilen bolup geçen düşünüşmezlikde nefsiň we şeytanyň paýynyň bardygyny bilmeli. Ana şonu olaryň gahar we gazaplary, hoşmany we ökünji urlar talih. Mundan başga bir-birlerini görmek islemeýän gylyklarynyň özleriniň bolup biljekdi babatyny oňutça pikirlenseler gowum hadiýän. Galanja gaharlarynam onu da birek-birege bagyşlap bileýseler, ine saňa bagtly bolmagyň esasy şerti. Baba, Kaka, şuraya bir şu yere kuş çekip bereýdi. Men çekenime odan bolanyk. Kuşunu emetjek. Onuna gitti tapaklaryny taýarlan. Kaka, bulam surat sapakda. Şeýle dur ders soragşy. Sen bedýän kagy galamy daýlamakdan başga zatdy. Bolmanan fer edýän bolmasa şeýle boldy. Ha nejen girdi? Ejem Hatice daýdalarda. Ey Hudaý, uduýunyň Hatijankda bolan ad görýärkä. Akşamlaryny bir öýde bolaýmy la. Hatice öýdünkilerden kän ünt berýär. Annem ona Kaka, yardım ediyor. ejem oňa kömek etýär ahyry. Hatice daýda yarawsyz. Annem Ejem gelýän. Buyurun. Size kim gerek? Sadık Bey. Kakaň öýdemi? Vay. Hawa. Bar oğlum, sen öýe gir. Evet. Be, Mis gibi. muňa ýetin ýetene. Sucuğu Müşkan bol var bola. seviyorum ben. Gülnar, Şöyle sucuk. naharyň etin borra ede Amerika'nda et naharyň Et bir ýere aly. barlatdym la kaka tarkaýyn bolay. En iyisini Etin aldım. boğusundan En iyisini. injil hyrynden aldım. Sırf iyisini Go edip yiyin bir diye. doýan diýip. Burkan, Hadi sofraya. bol salt tatsaň başyna gel. Ine bardym kaka. Kızım dur. Gaýdym teň edýän näme? Odan önce yemeye başladı. Nahara ilk kullar başlamaly. Kakyndan öň bahara başladın näme bu? Ejem men gat acıktım. O ne elinde? Andurlo, teň elimdäki näme? Evet. Ýene de surat çektin. Çekdim eden seret go bolupmy? Kaka, ine bu sen? Bu ejem. Kaka, sen edýäniň näme? Inni gaýdyp surat çeken görmeýin. Nem üçin çaga beýdiýän şatlyk. Tebäri udyň oturup derslerini taýarlamyň ýerine bir der gatlar bilen meşgul bolýar. Bir topar kağıt bilen boýa garşlaýar. Çykda üstüne çykdaýçy. Neden gaýyrmajak? Vay kakasy çagadyr da surat bilen nämişiň var? Men şoýun erkek bolýan bolsam hemme zat bilen işim bolar. Arkaýyn ýaşatmagy goýuň ok. Sen şugylyňy haçan besederken men ýadadım. Eşitdiňmi ýadadım. Maňa gaýgyrma, düşnük bilmeý, gaýyrma maňa. Aýal özäni gaýgyrýan näler? Eger ol erdiýeniň öz çagalarynyň aradasyny etmese, olar diňlemek islemese şonu näme etmeli? Anne. Ece, Babam ne? kakam näme üçin beýtýär? Babam Ya da ol erwet adammy? Oğlum sen diýäniň näme? Kakam erwet adam däl ýöne ol adaçyk gaharlanyp öýdýän. Ýok, gow däl. Baba. Gow bolýan bolsa, akşamky gelen aýal bilen Buraya gepleşmez zahyry. Näme? Sağ ol mu? Tagja bol muharrem. Taňa da nesip etsin. Diýsen gowulo. Tiýdige merwetde. Allah sana Ay goýuna soýmadyň men soýursa sag bol. Ya. İnşallah hemmemizin razı bolsun. Amin. Bravo. Cümlemize. Bolýa, Cümlemize. bolýa. Allah. Ey Hudaý. Sen näme, göreň okmy? Garaň gapykmy? Geçmiş olsun. Emgek bolup geçtin kardeş. Geçmiş olsun mu? Yemek bolsun, yemek bolsun. Ya, en az- Muňa ortaýadyň ağzyndan 10 milyonluk çykdy etmeli boldum. Indi näme etmeli? Boljak iş bolly ýöne bir ajyn tapar. Alazyn tapanyň aýagy welin, iş alada ken düşýärmi? Men orta ulukly duran ýerim düşünýärmiň? Onuň bir zat etjek bolarys. Sizi kıyın ýagdaýda goýup bolma da. O ne ders, bu ne ders?
Näde betjek? Uluňyzyň guwanamasy barmy? Ha o wa. Atenki nerede? Men kim ýanymda? Onu usta tap becerdiler muny. Usta gözlemese o morlu. O näli? Maňa Salih Demir diýerler. Men özümiň ulug bejerýän ustahanam bar. Onu men bagtym taşýar ýa-da. Edenime şükür hemme kişä beýle bagyt miýesserim etmez. Deret, bu atam, bu bolsa pişijegimiz akçı. Şeýle bir pişijek bolarmy? Mugalym saňa ikilik goýaýmasa? Men bar çekip bilişimde çekmedikden agawdur. Ertiriňiz haýyrly bolsun mugalym. Günaydın. Han sen çeken suratyň, ýan torbadamy? Çantan. Mende surat ýok, nämesemkem? Mugalymyň gahar gelir. Şoň üçin sen görmeseň gowy bolarmy ka diýen? Ana jaňa molly ýörüň sınıflary. Furkan, sen näme tikilgazyk bolup dursyň? Men derslere barp biljek gelýär, men surat çekmedimi? Furkan, sen nämeler diýip dursyň? Çekmeňde näme? Näde ýüzüme baraýyn? Owadan uly eken, sizinkimi? Yoklu. Emme zat Allah'ınki. Bizim näme? Allah'ın berenlerini takçı diýdiňim bolýar. Şey diýsene, oň ýaly bolsa sen git gaýdybaňyş töwereklerde görünme, özüm takçylyk ederim. Şatlyk, sen arkaýyn bolaý. Ustamy degişgen reaktor. Sen bile oýun edýär ol. Ne, siz şu açarları alyň. Alyň. Nedir Bu näme? Bular ana hol uluň açarlary. Ulu köýnü reaktor ýöne uluňyzy bejerýänçe gaýrat edersiňizler. Men näme diýjem bilmem. Urdurmasyna urdurdum welin hydratra ýaly darma da ýetişýän. Sen hey hydrata diýip eşitmedin. Hydratany bilmeýän mi näme? Ol kiramatly diýerler. Adamdan kyn günlerinde dadyny ilçip olarak öňe gelenmiş. Ýöne hemme adama görünmezmiş. Diňe, Şey diýsene. elbetde şeýle. Sen o zatlardan habaryň ýokmy? Bolýa meni deýin. Telefon beligimi aldyň dämi? Hawa arkaýyn bolaýyn, allym. Bolýa ýene görüşýänçe. Uluň resmi namalar barada özüm alada ederin, bolýarmy? Bolýa sag bolum. Şatlyk. Şatlyk diýen. Näme gyýrýaňy masxara edýän adaşda görüp. Şatlyk. Şuň Furkan okuwuna gitmendir. Näme? Näme üçin gitmendir? Ir bilen oň çeken suratyny ýyrtan üçin gitmendir. Ýer tamda näme bopdy? Suraty birege düşdiňiz. Şatlyk. Senden haýyş edýän, meň üstüme gygyrma. Suratsız mektebe barsam bu golum gaharlanar diýip okuwa barmandyr. Yer başga nire etmiş onu. Men ne bilen? Gaçyk gidendirde. Hemme sen sebäpli. Düşünýärmi? Hemme sen sebäpli. O ne hil men sebäpli? Men näme etmişim? Mundan beter näme etjekdim? Çağalar çenden aşy yüz berýän. Ondan bir surat çeken bolar, yeni bir başga eder. Yer näme boldy? Näme diň ýa? Bir şey söylesene. Aýdy ber. Şatlyk. Ýaňça diýmän möýdün köçede gyryp durmaly. Indi hemme kiş bile seredýär. Haýyş edýän ýör oglumuzy gözläli.
Ya. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? İlke çağını itiren toğum ayıp değil mi diyen bolyan. Kim bilsin çağını yırtını yemişler diyor. Eger şoň orada Abdullayew sen günäkär bolsun, düşündiňmi? Endi näme sebäp durdun? Hep yanlış. Hemişe yanlış iş edýän. Yer nämen ýalňyş etmişim? Furkanyň oğuryan suratyny mınçyratyp zyňdyň. Men on gowlugy üçin şey etdim. Sen ýal onu läp tiredemok düşnüklümü? Onu o denan kimdi? Gaýty denan. Men öýde ýokkam, öýmede gelip giden ayal kim şo? Kimdi o? Kim ol? Sen nereden? Onu sana kim aýtdy? Furkan aýtdy. Bana inan. Endi sen maňa man ýumuk gal çağanan ýaň. Doğru ama Bir aýalyň öýmede gelip gideni yalan meýsem. kadının geldi. Kimdi o? Kim ol aýal? Sana Yer kim bolanda sana näme? Kim bolanyna saňa näme diýmeň näme? Men sen aýalyň ahyry. Maňa hemme zat bolşy ýaly aýtmaly. sana hesap Men sen öňde hasap okumam. Bu men şahsy işim. O ne hili şahsy işiň? Nädip şahsy işiň bolýar? Şahsy da sana näme? Öyleyse ben de Beýle bolsa men onu saňa mundan artyk ynanyp bilmen, şatlyk. Eger aýalyň arasynda da bir ogry iş bolarmy? Maňa gulak at Gulnar. Biraz edesiň gelýän bolsa Furkanyň aladatyny et düşdüňmi? Çağan nirse belli däl. Günäkärim sen. Men näme üçin turaty gowy çekip bilmeýäm käm, näme üçin? Adam. Adam. Hayır berdim. O näme üçin? Görýän iştejek bolýana. O ne hili iş? Diýwar renklemeli. Näme üçin? Sebäbi maňa diýwar renkleme tapşyrdylar. Ne hili renk çaljak bolýaňyz? Dürlü renk saljak. Alam oğlu her hil renk saljak. Siziň çynyňyzmy? Elbetde çynım. Biram diýwaryň hoýerine surat çekmegi tapşyrdylar. Ören gowy. Gobuda ýoklu. Men surat çekip bilmedem näme. Men surat çekip bilýän. Onu men çeksem bolmazmy ka? Sen başararmykan? Hawa çekerin. Özüm ören oňa çekerin. Ha iş etýän. Suraty men çekäýän atajan. Men çekäýän ha? Bolýa? Alalaşdyk. Suraty sen çekerdiň. Ýaşa. Sağ ol dede. Sağ olun atajan. ne tarafa Ay tarafa gittik o. Karşı bolmasaň bölünüşik gözäl. Sen o tarafa git, menem bu tarafa gideýin. Bolsa da teňem käwat gelýän işleýä. Hadi bakalım. Men bu tarafa gittim. Güzel oluyor. Hatta ne hil owadan boldymy? Ören oğudan. Ýöne bir adamda ýetenok men renki motordy. Dukana gidip maňa bir gota gyzyl renkli boýa getirip berermiň? Tamam mı? Bolya getiririm. Furkan dur. Torbaňa malyp git. Boýagy torbaňa salaýgyn. Bolya. İyi fikir. Gowy atlatdyňyz. Men derrew gelerim. Baba. Eýway kaka. Nerede gelip gördün? Ya siz Biz laf- ne ilgep düşme çağalar? Yani siz Aydılını diýleni düşünýän gokmy? Men size nämeler öwretjek bolan siz bolsa tertine. Şatlyk ýalňyşmaýan adamman, bolly bes edinni. Çagan gorkaşyna bir seret. Bolletjekge gorkun bilen döl ýemnäni. Rahat ýalňyşdymy jezatyny çekdin. babasını Kakydyna gulak atmayan çağalyň başyna nämeler gelýänini bilýäňizmi siz? size He, bilýäňizmi? Size diýen bilýäňizmi? Ama ben Güni men irwedi iş etmedim ha kaka. Surat çekmek irwedi dele. sus. Gepleme. Hala resim Kakyn akly öwretjek bolýanmy?
Tuğrut çeken ok diýdim mi çeken ok? Men näme diýdim şona mı derdiň? Düşdüňmi? Şatlyk bolle däýseninni. Gaty gorkdular ahry. Çağalar ýatyp dinçin arsınlar. Näme gürleşek bolsaň kimi de gürleşeli. Men seň bilen näme gepleşeýin, ha? Näme gepleşeýin? Bu näme diýdiň ol ya şatlyk? Men sen aýalyň däm näme? Çağalarymyz barada aladalanmaly nämeýsem. Sen olardan başga kimiň bar? Alo. Ne oldu? Näme boldy? Hemme dat gowlukmy? Meryem. Ağlama. Maral, ana ağlaman goýdun. Tamam. Bolýa diýdimi? Halledeceğiz. Men okman bir alazyn taparym. Sen sakın. Sen hiç kim ýanyna diliňi araýmagyn. Tamam. Sen menden arkaýyn bol Maral. Men hiç kime hiç aýtmam. Bolýa sag bol. Sakin ol. Sag bol. Halledeceğiz. Bolýa. Kimdi o arayan? Kim boljaň eden? Sana ne? Kim bolana saňa näme? Bir de sana beni Belki maňa jaň edýänniň atlaryny ýazyp bermeliler, ne? Gerek bolsa ona bermeli bolarsyň şatlyk. Ay yoga. Bana bak. Menninle. İyi konuşmak Men näme dedim ederim. Diýetim gelen adam diýerim düşünýärmi? Senin ne istediğini Seň islegleriň maňa ayak bagy bol bilmez. Inne magdyň ýum. O näme üçin ýum bolmuşym? Sen şu bolşuň boljak bolsa öýe aýal getirmeden aýtmarsyň. Maňa bolan garaşyň hiç ýeri söýgüň hormatyň galmandyr. Men hatabym eden oklu. Sen meni iççe de gören ok, eşitdiňmi? İççe de gören ok. Men taňa gapyrlyydym, gapyr. Anne. İçecan. Çok korkuyorum. İçe men gaty gorkýan. Kakam näme üçin beýtdi? Gülden. Gülnar, Kapat şu taýady öçürüp goýber. Gülden kime? Gülnar, men taňa diýen şu taýadyň sesi. Gülnar. Gülnar näme gulagyň apyrlymy? Taksi. Taksi. Hadi oğlum. Bol oğlum, bol gıydım çaltırak münüm bolum. Çabuk. Bolum. Seni aptal Tam kadın. keledi diýenim. Demek beni Menden bırakıp kaçıp kaçtın, gittin, öyle näme? mi? Bırakıp Gaçyp kaçtın gitdiň, beni. ha? Bu günah. Sen bedenliňe jogap bermeli boldyň. Hepimiz. Sansiz durun wakaly. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Erteň haýyrly bolsun Mustafa. Sen merden hem işlep ýörsiň. Käbir resmi namalary siziň goluňyz gerek boldy. Men o zatlara elim degen okşup Mustafa. İşim köp. İşim var. Öğleden sonra. Öýläne soň dukanyma geley. Sadık. Şatlyk aga. Çok sinirlisiniz. Siziň bir zada gaharyňyza gelipdir. Bu ýagdaýda gitseňiz bir zadyň üstünden baraýmaň. Tamirci. Men başyma nämeler düşeni bilen okşoň üçin işime goşulma. Şatlyk haýyşy diýen bu ýagdaýda gitme. Karışma. Men işime burnuň sokma diýen. Näme düşüneň okmy? Ay, hada gata boloýun. İşläne awamynyň. Göreň okmy? İçi, men şatlygym bolşundan ýadadym. Indi bizar boldum. Çağajyklamyň gelejegi üçin diýişim gydyp çydadym. Bir aýal bilen ogry-ogry gürleşmegine. Meninle çydamok, içican çydamok. Näme diýip näme aýtjak? Gıydım sen yanlışyam olayma. Ne çyle mer yaşaşyp ýörsiňiz? Näme üçin ananaň ok? Sebäbi ol edýän işlerini maňa aýdasy gelen ok. Hatda men bilen gürleşesem gelen ok. Eýsem bu zatlar möhüm dämeci. Bir zenan bilen gizlin duşmagyny, oňa pul hödürlemek dogrymy näme? Men gerimde bolan bolsaň näme derdiň eji? Yine bir ada çydajak bordum. Men mundan artyk çydap bilemok eji. Durmuşyň manysy gaçdy. Towa diýdim, towa diýsen nämeler diýýän? Eji sen meni gorkutjak bolýan şeýle dämi? Siziň pikiriňizçe men gorkup ýaşamalyny. Näme seňdem sesim çykarmalyla, şeýle dämeji? Gıydım ýuşrak bolsana çağalar işler ahire. Eji Furkanyň garamlaryny tapamdak niredeke? Nirde digin men näbleýin? Men özgünme goýuň diýen. Eji Annem. mama. Eji men gowuran okmu mama?
Sen diýeniň näme akdyjagym? Hey ejelerim öz çağılaryny gowy görmedmi? Elbetde gowururlar mama. Wagtyda döneyin. Ýöne ejeňiz köşeşýänçä, gahar ýetişýänçä oňa adaçyk mylakatlyrak bolun. Bolýan balalar. Bolýar mama. Tarih hanaýsana Gülnar näme etmeli? Umydyny ýitirmän, gaharyna bäs gelip dogry ýol saýlap almaly. Allah'ın bendilerine rahmet işi, olara olan mehri, olar söýüşi ýaly, adamlaryň bir-birlerini söýmegi, hormatlamagy, ahlagyň iň ýokary derejesi. Gülnar üçin gaty kyn bolajakmy kanyna? O diyen kıyın molat yokla. Gowy zatlar görmek başaran adam, gowy zatlar pikir etmege başaryandyr. Yaman niyeti bolanlarym hemişe öz pälinden tapýandyrlar. Furkan? Bu kitap Furkan'a koyamka. El halim. Nädiklikde deňi taýyp bolmadyk bennilerine mehrim muhabbet bilen garayan. Allah şeýle bir nädikdir welin adamlaryň azmagyna, özüne garşy gitmegine, adamlaryň ikiyüzlüligine garamazdan, oňa adamyň aklyna gelip bilmejek nädiklik bilen garayan. Olaň ýalňyş ýola düşmeklerini islemez. El Gafuru. Ýalňyşlyklary, günäleri we hatalary bagşlaýjy. Günäleriniň bagşlanmagyny isleýän benneleriň günälerini we ýalňyşlyklaryny paş etmeýän, tersine olan hatalarynyň üstüni örtýän, gizleýän. Beýik Allah Taala bu gözelatlar bilen insanlara ýol görkezýändir. Hak tagallany hem de hakyr ady etmegiň ýollary. Allahyň bize münasip gören zatlaryny bizem insanlar üçin münasip görmelidir. Gyýdym. Bir adam seni görjek diýe. Kim olejek men soraýan? Furkan galamyny açyrypdyr. Siz de Siz kim bolursunuz? Men Furkanyň dosty. Näme? Kakam gelipmeçi. Dede. Atam. Atam bu senmi? Anne bu. Gece men taňa gurrun beripdime, bir adam bilen diýwaryň ýüzüne surat çekdim diýip. Ine bu şol adam. Iýway galamlam. Sadık mı Bir gönderdi? şartlygy berdim şeýlemi? Oğlunyň surat çekmegi halaýan inni ýadyna düşeýdimi ki? Gyýdym beýdimi? Bu adamyň näme günäsi bar? Sen karışma anne. Eçi sen goşulma. Bu adamyň nähilekdigini kim bilýär? Siz biziň öýümizde nädip tapdyňyz? Maňa öýüňizde Furkan salyp berdi. Gyýdym sen öňler hiç kimin göwnüne degmeziň. Bu adama bize ýaxşylyk etjek bolýar. Anne özür dilerim. Eçi men günämi öt. Şatlyk iň soňunda menem özi ýaly etip goýdy. Özüme erk edip bilemok. Ke halatlarda nebetiňiziň uğruna gitmeňiz mümkin. Ýöne esas zat şonu wagtyny bilmän başarmak. Ana şonna gahar gadapdan daşrak durup, has nädik, has mulakat hem mehirli bolup bilersiňiz. Aýplaşmaň, aslynda bu zatlary aýtmak nire, men nire. Esselamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Ulug näme? Henidim taýýar dälmi? Entek taýýar däl, bir kun garaşmaly boldyň. Bay sen usta bolaýşyňy. Men usta däl, usta ýaňja gaýtdy. Onu sen bu ýerden emşin. Ay başardygymdan beceren bolýar. Şeýle de bir iş bolmaý. Etjek bolan aýmysyny özüňe. Şatlyga, bir adamyň hemme zady bilmek mümkin näle. Men öz bilýänçe etsem, ýeni biri öz bilýänçesini etse, Oňa alym bir iş bolmaý. Etjek bolana dol etmeli. ýöne käbir zatlar tejribe bilen öwrenilýär. Meselim ýaňy bolan çağa, haky bolmagyň nähillatdygyny bilmedi ahyrin. Edil beýleki zatlarda bolsa ýaly tejribe arkaly öwrenilýär. Başgalaryny goýa dukan aýlanýan ýaly ýöretjek bolsaň, bar zady bulaşdyrmak mümkin. Maňa hakdyrýanmyşdy? Ýok, ýok, men onu size diýjek bolmadym. Senki dogry bolmagy mümkin. Siziň bir aladaňyza bar öýdýän. Var. Hawa, aladama var. Ýöne derdim aýdar adam ýok.
Şu derdin ödem yeterlik bolsa gerek. Ay maňa bary bir şay. Ay näbileýinne. Tamirci. Men näsem kämutlu. Ayalym men taşlak gitdi. Yani gidip Oň ýanyna gidip burlaş göräýsem käm. ama kardeşim Ýöne onu görsem gaharyn tepeme çykýar. Özüm erkedip bilemok. Şatlyga ýadyňyzdan çykarmaň. Adamy erwet ýollary itekleýän zat nebitdir? o zaman Yerini men näme etmeli? Men näme etmeli? Ilki bilen öz ýalňyçlyklarymyzdan maşaza gowumka diýen. Öz ýalňyşyna düşünen adamyň ýüregi ýokalar. Hudaýa ýakynlaşyp başlar. Adamlardan hem ötünç soramaktan çekinmez. Biderek ham hyallar bilen durmuşyny awy atmaz. Mektepten çıkışыңda göl öýe gaýdyň bolýam çağalar. Kakam baraýsa nädeli? Doğru. Doğrudanım. Onu men özüm siz almağa bararım. Düşündüňizmi? Barıň. Gijaga alaýmaň, barıň, wagtynda döneýin. Hadi. Barıň. Buyur abi. Ağam aydı verin, näme almakçy? Nemele enim? Maňa bir dese gül versene. Gelineceğim üçün alacakmy? yok canım. Ay yok, edil gelineceğim üçin edel. Çiçek almak ya. Men bunu başga dağda niyetläpdim. Hasta birisi. Yetip etsin ağam. Sağ ol. Aydynyň bolsun. Merhaba. Salam Gülden. Gülnar. Sen merde nämişleň şatlyk? Sana Men saňa gül getirdim Gülnar. Men saňa gelin bolup baramda da sen maňa gül bermäniň näme indi ýadyňa düşdümi? ya sana Gürrüň köpertmesine Gülnar. Al ahyry. Ýörite saňa niýetli alalım şu gülü. Al meni masgar etme ahyry. Kimmiş o kızı? Kim gelipdir gyýdym? Sadık. Şatlyk, hoş geldin oglum. Anne Ece şunu içeri koysana. Getir gyýdym. Men teň bile gürleşmeli Gülnar. gir bakalım. Gurleşsen gurleşeli şatlyk ýöne indiden soň gurleşmäň hajaty ýokmy kadiýen? Ne var? Hawa şatlyk aýdy ber. Gülnar men öýe gidelik geldim. Men şolay gaýdyp barjak gel şatlyk. Saňa bolan unanma ähresini puza çykardyň. Hanaýt men näme etmişim? Aýtsam sen başga bir aýal bilen gatnaşyňmy? Ona el urun boldy. Towa towa. Şatlyk sen sesiň atalma men baryny bilýän. Demek ki söylediğim doğru. hayır. Oň ýalat ýok. Gülnar men çynymy aýdýan. Annesiz Daýda siz hem düşünürseňiz muňa? Wah oglum men saňa näme diýsem kem? tabii düşman. Bolmanyda. Zaten Näme diýjeňizi bilýän bolsaňyz gyýdyňyz bu ýagdaýa düşmezdi. Aşk olsun oğlum. Oň bilen oňşmaýanlygyda men günäkär däl ahir oglum. Onun alışkanlığı. On bolşy hemişe şeýleje. O hiç kime ananok. Iň berkisi aýalyna tananok ahir ol. ama sen Ýöne senim uduýun hatyjalardan çykan o. Hatice ile çocuk Öýde çağala seretmen yerin uduýun şoň ýanyna bolýan. yani Gülnar, men çağalaryň öýde alýan terbiyesini alady diýen düşünmi? Agdyňa geleni aýdyp oturma şatlyk. Hatice Hatice meniň ýakyn joram. Ödem yaranok. On soňa men şuňa çenli çağalanma da dar edemmok. Gülnar, seni maňa ananaň o. Aýal diýen ýene diýen. yok diyor. Walla garaçyny maňa ananaý Gülnar. Yok. Ama Furkan Furkan maňa beýdimedi. Ey Hudaýjan. 8 yaşında. Gülnar, sen 8 ýaşyndaky çağın gepinen ýan ýa-da maňa. sana Aslynda men saňa ananasym gelýär şatlyk. Ýöne yok. ýok. Bilmiyorum sana. Ýok indi men saňa ananyp biljek gel. Peki. Bolýa-da. Sana diye Men saňa başga aýçykladym ýok. karar. Belli bir karara gelirsin de. Ýöne senin haýyş edýän. Yani Yalvarýan Gülnar. yalvarıyorum. Gel, beýdişip masara boluşup görmeli. Senden Şatlyk men sen bilen aýrylyşak. Näme? Boşanacak Aýryşak diýenmi? al çiçekleri. Anha güllüň. Beni rahat Inne men öz günüme goý. sen olmazsan. Belki men özüň anyşlanma dol göz ýetirip öwrenip bilerim.
Maňa bardady bolşaly aýtmajak bolsaň, gaýdyp gelme şu gapydan. Men mundan artyk hiç bir zady mejbur etjek bolma şatlyk. Kızım. Gyýdym, nire jaň edýän? Aklawça jaň etjek. Hadiýetiň mejlisini mundan beýle gudartmalylar. Kızım. Gyýdym, jan gyýdym. Ýene bir adajyk diýişin gysçak bol. Muňýal işlerde howlukmalylar. Maşgaly ojo mukaddesdir. Sen geçirimli boljak bol gyýdym. Ýeje, men näde geçirimli bolaýyn? Inanmaýan adam bilen ýaşap bolmada. Gyýdym, sen 10 ýyl bäri bile ýaşaşyp ýörsiňiz. Ol sen ynamyňdan düşer ýaly beýle näme etdi? Belki bir ýalňyşlyk bolandyr. Yer bolýar daýjy. Sen aýdýanyň dogry bolmagy mümkin. Sen hatyraň üçin oň etmişlerini şu gedegem geçireýin. Tavşan Çayalyan uşatlyk aga. Ay maňa çaýyňy merekeli adyňam bar işim bile bol. Ay senem. Hayırlı günler. Günlüğüňiz haýyrly bolsun. Günüň haýyrly bolsun Maral. Gel geç. Näme keypsiz görünýäňli? Göňüňe degen bämi? Ay ýoklu. Hemme zat gowy. Demek öz çağın suratlarynyň çykdaýjy bolýar diýen bolup pullaňy şu heleýe harçlaýan ekeniň o. Allah. Ey Allahjan. Beýder ýaly men näme etdimkem? Maral içerik girecekmi? İçerik girip oturmayın. Şatlyk öňürdät barada gepleşikdiga. Eger ýagdaýyň ýok bolsa hükmanam däl, ýagdaýyň bolsa da şonu. Oňur alasy borly Maral. Senem çağlaryň közen bildiňi de. Bettirini. Allah Taňry razı olsun. ýalkadyn şatlyk. Bileýär kadın. Seni özüň horlap berme. Bolýa sag bolun. Salamu aleykum şatlyk aga. Wa aleykum esselam. Hana ulawda näme habar? Bala kaşan halit meni adatdy. Heniden bezereň dokmy? Çok sinir. Gaharly görnýäňizle işler gowdura. Gowluk nämiş dedim. Men etiň aýdyny edip bir bowdak çimen alyp aýalym ýanyna gitdim. Gürleşmek üçin. O orta näden öýdýän? Meni it masret öýünden kowyp goýberdi. Bada hiç diýsen, meni öýünden kowan az görýän ýaly men bilen aýryşyk diýe. Şatlyk aga näçe fawrly bolun. Sen emir favorit diýmekden maşa bilen zadyň ýoksa. Favor galdymy näme? Näde favor edin? Hani ulagy getirdinmi? Ulaňy da kapyňyzda dur. Merhaba. Salamay. Ýene asarlaň. Takçylyňyzy berin nim? Allah'dan aýtsyn. Bolsa da tüýt wagtyny getiräýdiň ulagymy. Talyk senem aýyplaşma gory. Şu günler keypim ýok. Ýany ýok şatlyk aga. Siziň beren ulagyňyz dukanyň arka tarapynda durandyr. Bolýa. Men gysgaly işim bar. Ýene de görüşýänçek. Furkan, jigim sen näme üçin oýna goşulaňy? Oýnasym gelenok. Kakam göresin gelýärmi? Öňkü çeken suratym bara, kakam girten suraty. Men bir ýaşuly bilen şu suraty ullakan edip çekýän özüm diýsen uly. Kakam o suraty ýertip bilmez şeýle gerek uýam. Aýtda o niýede çekýäňiz? Aýtjak gel gizlin. Zeynep gel oýnaly. Ine häzir barýan. Furkan ýöne o ýere häzir gidäme bolýarmy? Ecem bizi ala dedir, gelen soň tapmasa gahary gelir. Bolýa gitmen.
Kan ne hil ýagdaýlar? Ata senmi? Dersten oturdumy? Otoranok. Onu sen nire haýdap barýan? Men neme? Sura çekmeýäsmi? Dersten otursun ahiri, ondan çekerse. Salam yollaşma oğlum. Şatlyk aga. Näde tapaň mektebiň ýoluny aýdy ber. Näme? Yollaşma diyor. Sizden bir daha taýyş edecek. Dinleýän şatlyk aga, dinleýän. Gyssaly bir iş çykanlygy sebäpli. Çağalar soňky sapagyny alyp gitsen bolmadym ka? Gulnar hanymyň ýagdaýy gowy? Hawa oň ýagdaýy gowly. Kaka bizi nire alıp baryan ecem niredi? Eceň öýde. Allahyň men ecem ýanyna git. Men seňle gitjek gel goý ber meni. Menem seňle gitjek gel. O sizin ejeňiz bolýarmysa men sizin kakaňyz dämi? Goý ber bizi. Gitjek gel sen bilen. Goý ber gitjek. Furkan ýöre diýenme saňa. Indi dileýlek men ýanynda ýaşardym. Ben sizin ejeňizi gitjek. Eger ol siz çyndan gowy görýän bolsa öýüne dolanar. İşte böyle. Ana şon ýalyjy. Hut öz gözüm bilen gördüm. Bar pulunu çıkarıp berdi şola ýala. Şeýdip arkalaryny sypalaşdyryp, öňkü gygyryp duran şatlyk şeýle bir sypaýlaşdy welin. Tanamazyňam. Gyýdym aýdýan zatlaryň dogrumy bir? Sen şatlyk bilen gowjy gürleşip gör. Sen maňa hädi maşgal ojaň ýykmajak bol. O men bilen gürleşmese näme? Gürleşesem gelen o. Gürleşäýende näme diýsin? Bir aýal bilen ara gatnaşan ma diýen ok. Inni näme esem diýen? Innimi? Çağalam on gözüne basıp ýanymda ýaşatjak. Çağalam bilen täzeden durmuş gurjak. Gulnar hanım, çağalaňyza garaşýagym. Hawa, ýöne häzir dersen çykan oklar. Olar şatlyk 2 saat öňe gitdi ahiryn. Bolmasa bir zat bolup duruyor diýen. Siziň habaryňyz ýokmy näme? Ýok. Wi. Hawa ba, habarym ma. Men ýadymdan çykarypdyryn. Olar kakadan alyp gitjän ýadymdan çykarypdyryn. Sag bolun görleşmi diýer. Çocuklar. Çağalar. Boluňany ellerini deň, nahar taýar. Nahar nida oğlum? Men aç del. Ecem göresim gelýär. Asmanyň tur saçaň başyndan. Çalt bol. Ejeň ýok. Gaýdybam gelmez. Düşnükdimi? Kaka sen gitýän Hudaýam galamaz. Ecem dirşi gelen. Ece. Durun diýense. Ece can, sensiz biziň içimiz gysdy. Ahry ýalňyşy düşünipdiň o. Men bärik çağalanma almana geldim. Ýörüň çağalar. Ece. Men taňa çağaly bermen Gulnar. Bu yer olaň öý. Şatlyk çağalar ece bilen ýaşamallar. Sen olara näme ýedirmeligi, näme giydirmeliginden bilen ok ahyry. Olar başga ýalyň eline berjek bolýarmy? Ugyýçan eline öndürmek türjek bolýarmy olary? Gulnar biderek gurrun etme. O näme başga ýal? Sen näme samraýan, özüň bilýänmi? Şatlyk sen maňa ýalan sözleme. Şu gün dukanyň öňünde men öz gözüm bilen gördüm. Çağalam ber maňa. Gulnar çağalar goý ber. Men sana öňüm aýtdym ha, o göründen anyň men dostumyň aýaly. Düşüneňokmy? Sen meni allaýan. Dälrep diýermiň sen Gulnar.
Öz erini inanmayan ayaldan gowy ýany ýoluşam bolmaz gowy ece de düşünýärmi? Onu men çağalama münasip ece däl şeýle mi? Elbette sen olara münasip däl. Çağalam merdiýän men saňa. Eger çağalaryň diýen bolsaň öýüňe dönenirsiň, düşündiňmi? Ejecan. Bonuň çataýa ýerin. Çağalam menden aýryp bilmersiň. Hadiýetde görersiň, olar men senden alaryn, men olar saňa horlatman, eşitdiýäňmi? Horlatman diýen. Bol çat ýerinde geçin. Senden tagaman utulyp ejeme gowuşmam üçin Hudaýdan dilek etjek. Men dilek etjek. Ne saňa? Çat öýde toňu geç. Görjegin Furkan gideli. Allah can, men nämeler edýän? Men günäm ötdi. Gyýdym. Näme boldy? Adamym çağalam merenok. Şolar alýansam gitjek gel şu ýerden. Şahatlygam olan kakasy ahyryn gyýdym. Edil sen çağalan gowurşyň ýaly, o da çağalaryny gowur ýere. Indi men näme etsemkem? Çağalam merenok. Olary seredip bilmersiň diýe. Men olarsyz näme edip ýaşaýyn? Gyýdym, sen ýagşy netleňi Allah bilýändir. Ýan ýollaşyňam bir gün hökman biler. Allahdan dilek et, sabırrak bol. Allah Taala iň uly ýol görkezdir. Dogry ölün. Siz kim bolýaňyz daý? Gyýdym, men şahatlygyň ulugyny bejeren usta da tanamadymmy? Ey Hudaýjan. Dogry men garaşamokdumam. Beýik Allah ähli işleri ören täsin bir ýagdaýda saglyşdyrýandyr gyýdym. Esas sen oňa ýürekden inanmagyň, Allahyň takdirini ten bermegiňdir. Galanam Allah oňarar. Furkan jigim, aglamaňy besedäýdäňni. Uyam, indi biz ejemizi görüp bilmersmi? Gynanma jigim, hukman görer, senden aýlanaýyn. Diýene de senmi? Agşamyň haýyrly bolsun. Şahadatnamaňy aldyryp gaýdypsyň. Ha, sag bolun. Getireň üçin minnetdar. Salih görünen okla ýaşly. Salihiň hem işi başynan agdyk. Wagt saňa dämeli kiniňizde, özüm barardym da. Onsuz da men şu ýerden geçip barýardym. Sizi bidirek alara goýmaýyn diýdim. İşleri kıyınlaştırmalarla anhatlaştıracak bolmaly. Elimi dama özüňi özgölere söýdirmäni başarmaly. Kaka, ertirlik edin ýetmi? Näder sowady üçin görün. Bar sen okuw emlerini geýber. Uyan hediydim turanokmy? Näme üçin geyinmeli? Kaka bugün dinç güne okuw ýok bugün. Ha, dogurdunam. Tamam, sen gene de kal. Onu da uyan turup ertirlik edineli. Ejem gelen okmy? Ýok, ertirligi üçümiz biledinmeli bor. Ejem dinç günler aýratyn ertirlik taýarlaýady. Bolýa oğlum, bolýa diýdime? Bar uyan turup, aşgana gelin ertirlik edineli. Kaka bu ýanypdyra. Birazcık düýbi ýanandyr da. Näme orýan iýberde? Ejem pişirenler beýle düýbi ýanan okdy. Ertirlikden soň näme ederiz? Bilmedim de. Oturuveriň öýde. Telewizor görüň. Tapaklaryňyzy taýýarlanyň. Ejem edeplerimizi barlap berýärdi. Şu hepde näme iş edenimiz soraşdyrýardy. Soňa mamamlara giderdik. Mamam bize Allah'ın ähli dua edilişini öwredýärdi. Bally köke pişirip bererdi. Men ejem göresim geldi. Oň ýanyna gidesim gelýär. Onu näme? Ertirligiňde edip bolun. Ondan soň aýlanmagy däýer. Yer nire edesiň gelýär? Nire diýdiňe gitjekmi? Yer nire diýjek bolýan? Fiilge aýlansak bolar da. Üren gowalar kaka. Ejem gilämeli ahyry. O näme üçin gelen ok? Tebeğin böyüde yaşatı gelen ok, düşündün mü? Bededinni, ejem diýip ýürege düşdüň aýwallar.
Kaka yine bir çay alıp berey. Gaýdym, inni giç bolu öýe aýtmaly. İyi vay. Kaka ayağım pişti kaka ayacığım. Ýerine etdiň onu balaň işini gördün ha. Kaka ağır ya. Bolmany da häzirek bolmasaň agyryr da. Barçalyk 50 wordun balaňy arasynda bar. Men hadaplaş geljek. Benim çaltyrak butorka ýok hami. Bolya kaka. Biz 3 tane koyok bilen 3 tane fon tallyk. Bolya bir mut garaşma. Zeynep, jigiň ýerde enteň melen okmy? Yok şu wagta gelen ok. Siz oğluma öğrenerdiniz, 8 ýaşlaryny bolmaly. Ýaňrak bir oglanjaga çykyp barýardy. Ýör Zeynep. Hayırdır inca? Bu ne boluş? İyilik bolsun näherne. Şeýçiň bolýam sene. Ana oğlum nerede? Furkan. O ne hil oğlum nerede? Bilmekdiren bolma. Oğlum sen alıp kaçdyň. Nerede diýen? Furkan yitirdi gece. Näme? Nerede yitirdiňiz? Gezmeye gidipdik. Bir görsek Furkan ýok. Gözlemedik yerimiz galmady. Ýöne tap bilmedik. Sen çynyňmy? Hakykatdan sen alyp gaýtmadyňmy? Yok şartlyk men alyp gaýtmadym Furkany. Ey Hudaýjan. Nerede ki oğulcuğum? Şatlyk näme bir zatlar edi ahry. Garanky düşüp gitdi. Çağadan olsa henidem habar ýok. Men nädeýin Gülnar? Görmedik, forumyk yerim galmady. Öýe gitmänir, telgäkde ýok. Mektebine barmandyr. Gidip biläjek bar ýerini gözläp çykdym. O näme üçin polisiýa duýduramdy? Aýtsa olar tap berer. Gidemeyiz. Polisiýa duýdurmaz. Ýok, o bolmaz. Näme üçin duýdurmaz şatlyk? Polisiýa duýdurmaly. Ertesi gün kadyýetde çağalar maňa bermejek bolup özüňe tutar gidinjek bolýan ellemi? Çağalar ýeke günüm taklap bilmet diýerdin. Ýa onuň bolmaz. Wah, hemme senden ne? Olaýar perwaýym da däl. Näme bolsa şo bolsun. Men çağama gaýtýan şatlyk. O henidem tapylan o ahry. Ödem ýa 8 ýaşynda adaşan bolmam mümkin. Gorkýan bolmam mümkin. Düşünýäm şu datlary. Tamam. Sen bolsaň öz aladan etýän. Polisiýa duýdurmaly şatlyk. Men gorkamok. Günäni özüm alýan. Çağlar men ýanymdady. Men ýitirdim diýerim. Maňa oglum tap berseler bolýa. Öňde soňda Allahan ähli dertlere derman beripdir. Gülnar özüň el alsana. Pikirlenmäge urmaý ber ha. Şatlyk jaň edýär. Näme üçin alжыраýan bolmaly? Nebetine kulak asman dogry karara gelse gowy bordy. Şu wagt oňa hiç sat diýmeli. Goý öz oýlanyp görsün. Bu oň üçin möhüm bir pursat. Allah. Ey bir var, maňa dogry ýol görköz. Çağamyzy aýyrma bizden. Ony ýaman işlerden özüň goru Hudaýjan.
Yer bolýar-da. Ýör, polisiýa. Ececan. Furkan, oğlum. Oğlum sen nerede boldun? Tuğra çekmere gittim. Bizi katı korktuk oğlum. Darıkmajak bolun. Yine görşençek ta bolun. Ey Allah'ım sana şükür edeyim. Hudaya şükür gözünü de aydın. Furkan çigiyim. Seni tapman mı katip katı korktuk. Ece beni öz yanından ayırma. Men senin yanında vurasım geliyor. Ece bolya diye de bolyam Ece. Bolya oğlum, bolya. Siz birden üşeymen, barın öye girin. Nerede oldun gürüğümü de yardın? Yürün öye girelim. Vah men aktıcaklarım. Abi Sat giyeceği ağalarını kenimo. Saatlı ağa. Bana garaşık diýmänmidin ay? Kadet barda epleşelipdin. Hawa ýoksa da ýanymdan çykypdyr. Bagşla görün. Ýörüň ulagda gürleşeýin. Yürün. Ondan umken wagtymdan galmady. Saatlı ağa, men dün gow bir kendi taýarlanym. Gatul bir ütköşük bolamda çağılar bizinki diýip biläýeli. Gülnar hanımdyň orta mektebi tamamlapdyr. Bu bizim üçin iň uly bahana. Çağlar östirip ýetişdirmek üçin alan bilimi kanagatlanarsyz diýer. Aylyk ýagdaýyna da teret gördüm. Ýejetiniň alýan nepad aýlygyndan başga pul gelýän ýeri ýok. Ol aýlygym özüni ýetse zor bolýar. Aýalygynyň öýem ýok. Mejbur ýagdaýda ejetiň ýanyny ýaşamaly. Öýlerim darşgynlar. Şatga kepli görnýän boly işeň düzük da herine. Hawa hemelat gowy. Sen aýdy ber. Şu ýagdaýlara herediňde çağırar allyk diýip hasap edäýeli. Görşüň ýaly eger Kady Gülnar hanymyň tarapynda bolamasa ýa-da gaty ulwyr näme takykyk bolmasa çağılaryň mundan meýlek teň bilen ýaşajakdygyny men söz berýän. Sag bolun. Sen muny edir şeýente ýaly etdiň ay. Men işe barzak, sen nerede düşürüň? Çağalamy zadadar etmejek bolup, korkumsy ýaşatmajak bolup, olary gorap saklajak bolup, ösürip ýetişdirjek bolup elimden geleni aýamadym. Şu günden şeýlegem olaň oňat ösüp ýetişdirmek üçin elimden geleni gaýgyrman. Belki madda hal ýagdaýym kakalaryň hyýal gowy däldir ýöne. Çağalamyň gowy adam bolup ýetişmekleri diňe pula bagly bolup durmaýanyny aýdasym gelýär. Olara iň esas gerek zat söýgüm kädiýän. Yani ýollaşym şatlyk. Başga bir aýallar kaly çağalama gerekli söýgüni berip bilmez. Çağlarym ýokum bolan söýgüni kakalaryň berip bilmejegi göremelim. Enäniň ýa-da atanyň çağalara eýetçilik etmegi dälle, esasy zat çağalan gowy ýaşamagy. Muňa sözüne de öz aýalyna kilik edilýän bolsa, çağalan kimiň ýanyna bagty boljak düşünüp bildim jenap Kady. Gan çağalar sizin pikirleriňiz aýdyň makaly? Ejeňiz bilen ýaşatyňyz gelýärmi ýa-da kakyňyz bilen? Men ejemem kakamam diýsen gowy görýän, emma kakam bizi halanok. O bizi ejem ýaly mekirli garamaýa, elmi dama ýüzüni açyp gör. Sehel zata da kahary gelýär. Men ejem bilen ýaşadym gelýär. O hemişe men dersleme kömek edýär. Men bilen bile oýnaýar. Yatamda da maňa ertek aýdyp berýär. Hemem ejem bolmasa kakam maňa ertek aýdyp bermedi. Çocuklar tabii. Biçimi diýal çağlar ýaş bolanlygy sebäpli wakalara ýüzde garaýarlar. Emma olaň kemale gelmekleri üçin ertekden başga da zatlar bar. Mysal üçin maddi mümkinçilikler, aýdaly gowy bilim almaklar üçin gerekli bolan amatly jaý, kitaplar ýa-da kompýuterler. Bu zatlar ejeri üpjün et bilmezmi kädiýän?
Has beterem size berin resmi namulanmada laýyklykda ejeleriniň alan bilim derejesi şu çağlar oňat kemale getirmäge. Olar oňa da adam etmeşdirmek üçin uğrup durmak yeterlik däl. Çağalan kakalaryny dinläliň. Gyssanmada aýdy ber. Men hemme zada göz yetirdim. Men şunu çenli aýalyma hem çağalarıma garşy özümi ýanyş alyp barypdyrm. Bolup geçen zatlar aýalyma birin düşündiren bolsam, bu zatlar bolmasa da bolmazdy. Çağalar dogry aýdýar. Olar ejeler bilen bolmaly. Men ähli eden işlerimi öz ýanymdan olan gowluk üçin etjek bolýardym. Ýöne görüşimi ýaly edip bilmän. Men mühim zady söýgüni mehri olara berip bilmändir. Aýalymyň bilim derejesi ýa-da maddi mümkinçilikleri pes bolmagy mümkin. Ýöne bular hötdenden gelip bolaýjak zatlar. Ondan men ähli zatlarymy şolanyňky diýip hasap edýän. Söýgüden mahrum bolmaň alazy welin ýokmuka diýen. Çağlarym goý ejeler bilen ýaşadynlar. Olaň bolmaly ejeleriniň ýany. Ondan ýene bir zat. Belki inni muny aýtmaň hajatam ýokdur. Men birine beren sözüme ýerine ýetirjek bolup öz nikahıma hop tallym. Şu gün men özümiň ýalňyşanlygymy göz ýetirdim. İň adından her aýalyň arasynda gizliň zadyň bolmaly däldigini, bir-biriniň hiç zady gizlemelligini düşündim. Gittim. Şol siziň diýen aýalyň maral, Recep'iň aýaly. 5 ýyl mundan öň oň men dukanynyň aptarynda naharanat bardy. Oň işleri uňa bolman çökdi. Ol 3 saat bilen gözgöni ýagdaýa düşdi. Çökmegine elbetde özü günäke. Pully oýunlar, erbet enlikler, humar oýnaýardy. Şoň üçin hiç kimden kömek sorap bilmedi. Men oňa kömek edýärdim. Ama Recep'e eşitdirmen diýem oňa söz beripdim. Ýoksa men aýalyma da, çağalarıma da hiç ikilik etmedim. Keşke aýalym azgyn bolsa, maňa ananan bolsady. Ama elbetde bu anamsızlygy men özüm günäkär. İstediğiniz Biz yeňdik. Allah'ım. Ey Allah, men günälerimi bagyşla. Kalbyma mehr oý. Sana münasip bende bolmak üçin elimden geleni aýaman. Dileglerimi kabul et Allah'ım. Aýalymy, çağalarymı gorak. Olara gowluk, saglyk ber. Maňa da sabır ber, ey bir var. Amin. Geldiňiz mi? Şatlyk. Men sen hakykati bilmän aýrylyşak bolup durun, ýalňyşyp durun, men bagyşla. Wagt görkezer diýip giňrek bolmaly eken. Men uňly ýalňyşymam. Sana ananmaçylyk etmegim. Çağalaň seni göresi gelip gitdi. Kakacan, biz seni görüsimiz geldi. Görüsimiz gelip gitti. Menem tezi gaty görüsüm geldi. Aslında siz men bagyşlan. Maşgala ojagynyň mukaddes zatlygyny gizrek göz ýetirdim. Şu günden şeýlek senden hiç ilgili adam bolmaz. Näme etsemem sen bilen maslahatlaşyp ederim. Sana söz berýän. Men sana hemişe ananyp giderin şatlyk. Kaka çaltyrak görsene bolsana. Gidip barýasa oğlum. Bakın. Diridin. Ene şu duraty men çekdim de. Oğlum sene tügelemi surat teşekkeriň. Vay bu oğudanlygyny. Hudaýa şükür. Ýene bir maşgala öz bagtyna owuşdy. Seň pikiriňizçe bu nädip beýle boldy? Diňine salyk. Gahar we kine ýüregi ornaşsa bejerip bolmaýan keseli urlýar. Her näçe jan etdiňem peýdasy bolmaz. Demek
Bulun qaharlary bir-birlerini anjytmagy yürekden näle? Awwa Salih. Olonky ýöne bir gıýkylyk bolup galdy. Yeri olan wujdanlary näme? Şoňa gezek gelenine bolsa ikisem dymmaly boldy. Bu dawaň haýır bilen gutarmak üçin olaň ikisem yürekden direk etdiler. Olaň ikisem menmenlik etjek boldylar, gedemliklerini ýeňip geçip bilmediler. Ay näme? O meseleni bolsa 5-nji ülçüň wekilleriniň paýyna galdyrdy. Beýik Allahyň ähli işleriniň soňuna haýır bardyr. Tügenem oğlum berekelle. Han kakan olsa, ejeňem olsa. Hany gyýdym. Yaşa!